Salam vatandaşlar. Men her kıvatta internette öz rahatlarımızın köçe çıkalı, yurdi kalı ya da döndürülü, qaralı deyip ediyen çıkışlar var da aydetim geliyada. Şu vata çelini Türk deyip bariň Türk'e eňip gitdiňiz de. Daşa edarlarda işleyen adamlar öz işlerini taşlap Türk'e gitdiler. Pul keýän, pul işlemeni, pul var da deyip de. Inni gitdiňiz orada işlediňiz, pul tapdyňyz. Aýda her aýsyňyz 300, 400, 500, 600 gerek bolsa $1000 çal uratdyňyz. Öz çağlaryňyzy gutdyňyz, işlediňiz, öýleňiz bejetdiňiz. Şu wada çelli siziň eliňiz tutan adam bolmady. Türk'ün işler sizin üçün iň elitli, gymmatly iş boldy. Men haýran galyň. Dogry. Pul köpdir. Indi soňunda bir soňky 3 aýda karantin noktaşma. Keselçilik virarly dol dünýä ýüzünde bolupdy. Şol 3 aýda da öz awraňyzy dökýäňiz, öz götüňizi atýaňyz, öz türkmen halkymyzyň awraňyny dökýäňiz. Siz näme diýseňiz türkmen şonu ýatdan çykarmaň. Siz maskyret ýörsiňiz. Diňe siz şol edýänlerden biri esasy öz agyrçylygyňyzy ýitireňiz galya. Siz bütün halky öz üstüňizden öldürýäňiz. Men gen galyanda näme üçin beýit öz awraňyny dökýäňiz?